Mährbanileşler Türkmen dünyasy gepleşigimizi söhbetdeşlik arkaly dowam edýär. Edidileşler bu sahypamyzyň mehmany Ahal welaýatynyň Bäherden etrabynyň 3-nji orta mektebiniň müdiri, mirasy öwreniji Salih Muhammed Hommadow. Ene Salih ağa ilki bilene biz sizi şu söhbetimizde hoş gördük. Ene ählimiziň bilşimiz ýaly Türkmeniň taryhy, Türkmeniň mirasy öz göz başyny gadimetden alqaýdýar. Elbetde bu taryhymyzyň dowamyna ata-babalarymyz, enelerimiz, atalarymyz bir näçe miraslary nesilden nesile geçirip biziň günlerimize getirip ene şu günler şol miras, şol taryh uly sarpa münasip bolup dowam etdirilýär. Ene bugünkü berkarar döwletimiziň täze ýamynyň galkynçy döwrüne ene Gahrman arkadağımızın, hormatly prezidentimiz arkadağly Gahrman serdarymyzyň ýol başçylygyna biziň milliligimize uly sarpa goýulýar, dowam etdirilýär. Ene ählimiziň bilşimiz ýaly biziň halkymyzda şeýle bir ene üçlükler diýerler, yedilikler diýerler. Bir näçe sanlar bilen bagly aýtgylar amma, rowaýatlar amma, tymsallar amma. Ene söhbetimizi siziň bilen söhbet etsek şolar barada. Halk arasynda da geçmiş gaty uly uzak döwür öz içine alýar. Häzir ilmdillah aýdamyzda 5000 ýyllyk taryh bar diýip agdýa biziň alimlerimiz şu döwrüň içinde durmuşa ýakyn, durmuşda gerek, durmuşda ulanan zatlaryny ýöne itip biziň türkmen halkymyz ýanky tanlara da ýüz urup durlar. Dogry bellek geçdiňiz. Ene ýatam 3, 7, 9 diýilen tanlary ýa 10 kütüň diýen ýaly tanlary kän ullanýarlar. Ýöne biz geçmişe nazar aýlasak, içgin öwrensek, muny beýle tanlarym kim oturmýar. Muny birlik tanam, ikilik tanam ýa 4dem şonuň ýaly 5, 6 her bir tan. Ýöne men şu nusxawy edebiýatymda ünsberemde biziň taryhymyzda ünsberip içgin öwrenýän o tekillik tanam aýratyn orny bar eken şunu. Şol tekillik tanlar bilenem aýdylýan kän aýtgylarym bar eken. Felsefelerim, rawaýatlarym tekillige degişli. Şonuň bilen birlikde nakyllarym bar eken. Ne şo tekillige degişli zatlardan häzir agdasak ýanky dost 8 düşman 9 diýen ýaly ýa-da 7 ýeter bolsa 8-nji bir gögün jöň diýilen ýaly jennetiň sany 8 dik geçýär ýa-da 7 gat zemin 8 gat asman dik geçýär ýa-da ol 8 mekan gitmemiş diýilen tözümma ýa-da 8 tane mertebe diýip aýdylan ýerlerim bar da ýa-da bir şimdi bir zat gabat gelýär bolun yüzlü gaýda aýtan 8 geçe 9 tek diýen ýaly şunu ýaly tekillik tanlary ulanýan ýerler judaken biziň tugramynyň içinde 8 burçluk bar. O da Oğuz hanyň göz başyny alqaýdy. Oğuz hanyň baýdagynyň ýüzündäki şekilem 8 burç eken. Salih Muhammed dogry aýdýaňyz. Ýanky aýdyşyňyz ýaly 8 burçluk biziň milliligimize giren zatlaryň biri de. Ene ýanky mysal getirsek, bugünkü gün ýurdumyzda bir näçe binalar gurulup ulanmaga berilýär. Owadan bir-birinen has owadan binalar bar. Şolaňam bedeglerini öz aýratyn ornuny tapýar. Teleradio ýaýlymlar merkezde şoň binasyny natyrda. Uly 8 burçlugam şunda bar ahatyn. Näş biziň geçmişimizde belli şahsiýetlerin üstüne gallyrlan aramgahlyň içine barýan bolun şonu da ýokuryk teredende naqşlar 8 burç bilen guturýanlygyna gözümiz ýetýär. Ýene bir zat şol türkmeniň mukaddes taýlan ýediliklerin içine bir geçit diýip bir zat bar, içit diýip bir zat bar. Şo içit diýilýän ähli suw ulgamlar, suw diýetgalar da biziň Garagum şäherimizde de 50 000dan gowrak guýular bar da. Şo guýularyň sany 8. Şolar 8 dürli guý. Şolaryň şo örme guý diýileniň qanatam 8, burçum 8. Teredinde tegelek bolup görülýär. Ýöne şoň içkin tere diýen bolun, şo örme guýlarym 8 tane agaçdan var edip per örümini alypdyrlar. Ýene de şunuň ýaly tekillikler ýalymyň özi 8 diýerler. Biziň şu ýaşaýan topragymyzy, biziň dünyamyza garanlaryna şunun 8'e bölüp biziň ata-babalarymyz aýdýar. Ine şu 8 bölüň biri biz
oturan yerimizden dikilerik tere diyat iler diyemek, gün orta diyemek. Şun birinci diýip atas. Ine birincisi ýa-ni gün orta. Gün orta biziň halka arasynda iler diýip ýüzlenýär. Şoňa ilmi dille gün orta bolsa-da. Onuň gün orta gün matar diýär. Muňa bir kıvla da diýär. Halka arasynda kıvla diýilýär. Bu inni ikinci bölek diýär. Üçüncü bölek gün matar. Muňa biziň halka aramyzda muňa aşak diýip aýdýarlar. Aşak. Onuň dördüncüsine muňa demirgazyk gün matar diýilýär. Oňa ýene halka arasynda näme diýerler? Daş diýerler. Şimdi bir zadyň ýanyna türkmen halky baranyna içi diýip çepin agdýar. Doğruň türküniň ýanyna bardyn, ulagyň ýanyna bardyn, atyň ýanyna bardyn, ýa malyň ýanyna bardyn, öýüň ýanyna bardyn, nire bardyn, çep tarapyna oňlara içi diýerler. Ýa-da tutor diýerler. Saq tarapyna daşy diýerler. Şo adam kıvla durunna ýagşy net edenne madam kıvla bakyp durýar adamlar. Şonu daş tarapy, saq tarapy diýip ýa-ni demirgazyk gün matardan agdýarlar. Indi demirgazyň öýüdi näme? Demirgazyň öýüdüne Türkmen halky onu gaýra diýär. Gaýra diýip agdýar da. Ýa-ni halkymyň arasynda gaýra diýilýär. Ol hakyky demirgazyk dik gaýramyz. Onu ýa-ni demirgazyk günnogor diýip ba. Günnogor ba. Günnogor da biziň halkymyň arasynda ýokary diýip aýdýar. Biziň türkmen halkymyz. Tekinji bölek galy, tekinji bölegim günorta, günnogor. Muňa da köplenç tutory diýerler. Çepi diýip aýdýarlar. Ýa-da bu daýhanlymy da oňa bara günorta guşluk tarapym diýýär. Günüň gelip guşluga galan ýeri bolansoň, günorta guşluk sagat 10 töwereginde Türkmenistanyň guşluk tarapyma bolansoň oňa günorta guşlugam diýýärler. Ýöne indi bizde ırım ynanç diýen bir zatlar bar. Muňa erýän adamlar onu ýyllyk hasabynda da ýanky zatlar sanýarlar tekitini. Onu 9-njy günni zeminne 10-njy günni asmanyna diýärdi, iki tane goşaýarlar. Guýular hem tekide bölünýär diýdiga. Şo guýular hem ýanky tekirlik tanyna nähil kadilen pikir ýüze çykýar da şunu. Biziň türkmen halkymyz şol çarwadaçylyk bilen meşgul bolupdyr. Şonda da ýanky suwdetgalary guýular gerek bolupdyr. Elbetde ol kärdi guýular dälle, gaýraky garagym tehramyň guýular. Şonda ilkinjisine olar üzek guýu diýerler. Üzek guýular 4-5 metrden, käwat 6 metrden suw berýär. Ýöne näme üçin üzek guýu diýerler oňa. Şol ýadaýlar suwy ödünden daşyna döküp, dolup, daşyp duran sebäpli o almat aňsat bolanyň ýa-da petragam bol suw alaýmal bolanyň oňa üzek guýu diýerler. Ýöne käbir ýerlerde şu üzek guýu bilen üzek guýuny garýarlar. Üzek guýu diýen bir zat bar. Ol ýöne ýanky tekillige girmeýär. Ol haçanna guýu bilinden ýanky örüm ýa çöwüş bir zady üzülýärdi, gömülüp galýar, gapdalynyň çäge dolýardy. Olar üzük guýu diýilýär, ýöne garaýar. Indi ikinji guýumda damla guýu diýär. Damla guýular nähil guýular bolýar. Bular damjanyň hasabyndan aşanyň suw ýygynanýar. Damjanyň suwunyň ýygynanýanlygy sebäpli muňa damla guýu diýär. Ýanky üzük guýularymyz esaty ahal welaýatyna ýanky Babarowyň ýeňtesinde azgan töwereklerine gorugda kän duşýar. Olar dolup taşýan guýular. Şoňa görä da diýendirler da Babarowyň taňra ýok minnetem diýilen tez ba türkmenimiň halkymyň içinde aýtdy ba. Şoň üçin olar üzek guýu diýsek, ýanky damla guýular azyk gaýrakda gäwert ýeňtelerine gabat gelýär. Bu damla guýu diýilýänler suwulja, damjan hasabyny köpelýän, adawlyk owany ýa-da aglyzyk maly ýakmak üçin damla guýular. Onu üçüncüsine çyrla guýu diýär. Bu çyrla guýular hökmen kaka gabat edilýär. Kaka gabat edilýär. Bu setlenýär. Şo düýbüne suwun gelenne çyrlap seti gelende oňa çyrla guýu diýerler. Onu biziň Balkan welaýatymyzda hem ýanky öňüden aňyry garagym tarapda ba, Daşoğlu welaýatymyz darla guýu diýen ýerlerim bar oňa. Olar suw haklarynyň goloýuna eneka goloý ýerde edilýär. Dördüncüsine golazy diýerler. Golazy guýular ba, bular bol suwly. Köp suwly guýular bular. Bu suwlar näme diýär? Bular suw adaz gazragam kakýat, şoňultdyň şaajym berýär. Bu näçe malymlarda suw ýakyp berýär. Beşincisine biz örme guýu diýär. Örme guýular bu ýaňam aýdyp geçdik.
yani tek tane kanatı var, tek tane kapırgatı var, tek tane çünkü var. Yönü şeylerden de tegelek görünüyor. Sol yani ustan tertegine göre uyundurak, kaya alatlarda 1 metre koyuyarak ağaçlardan kuvvet mekam örlün koyulur aydılıyor. Onun ne şu çuğluklu koyulur neymi? Bu çuğluklu koyu düğünün hükümanı orta çağa yumurulup yani suğun karşı taşlap durmadı yani yürütü çuğluk ediliyor ama bunlara çuğluklu koyu diyorlar. Çuğlukum yerin daşını da edip böyle onu koyulur var arada yürütü durup geçimiz dağlar. Onun daş koyulur var. Daş koyulurum. Geçen asırın 70. yıllarının sonları meydanlarda kovun verdiler, araklaçılık bolya deyip onun fikrini tem yani yıllar boyu koyulur da. Yıllar boyu koyulur. Şu netikede bölünüyor. Kaya yarımda yönü bizim nusku edebiyatımızda yeni bir kuyu kavat geliyor. Ona kurruk kuyu deyiliyor. O da helki üzük kuyu deydiği. Şon bilen bir zat. Onu yürüyte leyla kakmalar zatlarım vardır bizim nusku edebiyatımızda. Nasıl kuyulurum fikir bölükten varat bolya. Ne Salih Muhammed ağa şu yerde söhbetimiz devam ediyoruz. Yani siz sözümüzün başında bir neçe nakıllara mı getirdiniz? Elbette bu nakıllar bizim ata-babalarımız tarafından döredilip bugün devam ettiriliyor. Yani aydanızda 8 düşman 9 dediniz de. Yani şunun bir manisini aytsanız onun yine söhbetimiz devam edelim. Ihtiyaçlı bolmak için. Ten neçe dost, neçe kan qadan ver. Yönü hiç vaqt ihtiyacı ellen berme. Ten öwselerim, dost bolup öwselerim birden diýanyna gidäýmesin. Ya ten wara dost bolup birazjyk döwsedi. Diýanyna gidäýmesin. Şoň üçin hatyrjym bol. Madam ihtiyaçlı bol. Ten hemme zatdan terap bolýp sol yatlatmak için aýdýarlar. Doğru aýdýaňyz Salih Muhammed ağa, şu bizim gelin gyzlarymyzyň döredin bir näçe el işler var, ýani türkmen el hallarymyz bar. Şolaňam has gadymlaryna, ýani 8 burçluk naqşy duşýa. Ýani şular barada biraz durkeşdir. Oğuluyla sol 8 tane alem var. Nusku edebiyatımızda duşyadık 18 bin alem gitmezmiş deyip. Aram gählerin içine terediyen naqşy 8 burçluya oturýar deyip. Onun sonun allılar diýilen pikrim bar. Tebe bizim gyýgelnimiz köp zady şu hallara da, keçilere, kilimlere, palatlara talypdyrlar. Şoň elbetde aňyrtyna onun nuskusy bar da. Şoň üçin alypdyrlar diýip düşünýärler. Salih Muhammed ağa, şu 8lik san bilen bagly bir näçe misallary, bir näçe düşünürşler getirdik. Ýani siziň sözüňiziň arasynda 7-si ýeser bolsa, 8-nji gowunjaň bolar. Bir gowunjaň, hawa. Bir gowunjaň bolar diýdiňiz. Ýani şoň manysy ählimiz üçin hem gyzykly bolsa gerek. Düşünürip berseň. O atas şeýle bir zat ba. Türkmenler kän olan ýaşany. 7 ýeser bolsa 8-nji gowunjaň diýerler. Ya 7 ýeser bolsa 1 gowunjaň. O da 8-nji bolýar da 1 gowunjaň. Şuny näme üçin diýerler? Sol birinji belene birine qaqabaş ogly bolsa. Inni bu qaqabaş ogly ay şoňa hiçmi gyýdan bermez. Şoň halasanam bolmaz. Şoň nämedenem bolmaz diýerler. Emma halkyň içinde 7 gapyny açyp gör diýerler. Şu 7 gapydan berilmese 8-nji gapy beriler diýilen gurrunma. Ya da bir qaqabaş oglanlar 7-nji wagtlar bir gahrymançylyk edýär gelýär, ya bir batyrgylyk görkezgelýär. O bir geň taňdady görkezet gelýän döwürlerim bolýar da pikirlenmeler, oýlar. Ýörüň planlady ediliň diýe o şoň telekdigini bilselerim edip görkezjek bolýarlar da. Şu dostlarynyň içinde hemmeti şoňa garşy dursa da bir gowunjaň hem çykaýar da. Ýörmen gitjek. Nähil bolýaka göreli. Ya da ýör şol zatdan pay alalyp. Ne ýataty şol hiç wagt diýe ten ýa nowatyň ýygyny nedir nöýtmedi ýa da. Tenden hoňam gelip bir durar diýär. Şoň üçin bizim türkmen halkymyň şol her bir zat iş edenne şol kynçylyk öňünde bar diýip pikir etmedi ýa da. Öňünde kynçylyk ýok diýe şol ýeňip geçmek üçin pikirlenmeli. Diýerdi ýa-da şol iş birinji işiň ýerine barmasa ikinjiň ýerine barar. İkinjiň şol edip bilmeden üçüncü. Ýöne şo tekinji ýaşan hökümat uratla şo bolan soň 7 ýeter bolsa tekinji gowunjaň ýa bir gowunjaň diýilen tymsal halkyň içinde peltepe şoň üçin bar. Elbette Salih Muhammed ağa şoň kun biz siziň bilen şeýler gowy söhbetler etdik de.
sanlar bilen bağlanşykly, 8lik san bilen bagly bir näçe gowy söhbetler etdikine bu kun berkarar döwletimiziň täze ýamynyň galkynçy döwrüne biziň taryhymyza, biziň mirasymyza uly sarpa goýulýar. Buram elbetde gahrman arkadagymyzyň hormatly prezidentimiz, arkadagly serdarymyzyň alyp barýan gowy işleriniň netijesinde bu kun türkmen halkyny bütün dünýäde tanaýarlar. Indi söhbetimiziň ahyryna siziň hem buýsançly gurrunlaryňyzy, ýürek buýsançlygyňyzy iýleşlemede ýetirsek. Bizim mirasymyz barada, geçmişimiz barada, şonna fikirlik sanlar barada durup geçdikde şu bizim mirasymyzda durup geçmäge zatken şu mirasymyzy dünýäge ýaymakda, şu bizim mirasymyzy öwrenmekde, şunu öwrenip geljek nesillere alayjak öz asl nusgatyny geçirmekde, şunu dünya yurtlar bilen bilelikde şunnaky gözellikler paýlaşmakda alyp barýan uly işler üçin türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadagymyza, hormatly prezidentimiz arkadagly gahrman terdarymyza köp sag bolsunlar aýdýan türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadagymyzyň hormatly prezidentimiz arkadagly gahrman terdarymyzyň janlary tag başlary bilen işler rowat bolsun. Salih Muhammed ağa şu berem gowgurunlaryňyz üçin sag bolun. Nesem özüňiz ene köp ýyllaryň dowamyna çağalara ilim bilim berip şu bilim ulgamyna uly işler alyp barýaňyz. Şeýle ajaýyp zamanamyzda şu gowy işleriňizde ýene-de uly üstünlikler arzu edýär. Sag bolun beren gurrunlaryňyz üçin.